Hurmat Prezident bilen parasatly ýol başlygyny ösüşlemeden hereketlendirici güýji bolan alymy rowmyny dünýä derejesine çykarmak, şeýlekeme alymly bilimli giň dünýä garaýşly, zekinli talipleri ýyla çykarmak maksady bilen Türkmen Owy Hojulyk Institutynyň gurulmagyny Pehim Paýhys Ummany mawtumly proýagylaryny ýurdumyzyň hemde daşary ýurtlaryň ýokary mekdepleriniň talipleriniň arasynda agro-innovasiýalar durnukly ösüşiň röwşen ýoly atly halkara alymy taslamalary bäfeşe geçirildi. Bäfeşik Birleşen Milletler Guramaty tarapyndan kabul edilen durnukly ösüş maksadlarynyň içinde Owy Hojulygynyň durnukly ösüşine ýardam bermek hemde suw çeşmeleriniň rejeli peýdalanmak maksadlary bilen baglykda 3 ugur boýunça geçirildi. Halkara derejesine geçirilýän dürli ilmi bäfeşiklere biziň döwletimiziň ýokary mekdeplerinden talip ýaşlaryň ýygydyr gatnaşmaklary, şeýlekeme iri halkara taslama we ilmi bäfeşikleriniň ýurdumyzyň ýokary mekdeplerine guramaçylykla geçirilmegi Hormatly Prezident bilen başlanýar bilen badylygy berilen ilim bilimi özgörtmeleriň ajaýyp meýwelerdir. Ýurdumyzyň gülläp ösmegi, ýaş nesilimiziň ýokary derejede ilim bilim almagy, kärni ustad hünärmenler bolup ýetişmekleri ugruna edýän taýfy tagallalar üçin Türkmen Owy Hojulyk Institutynyň talip ýaşlary gahrman arkadagymyza hemde arkadagly gahrman serdarmyda alkyşlaryny beýan etdiler.